Dädem pahyryň yhlasydy. Mydam şu oglan wagtymyzda otak-butak ahunlara äkidende, Seni hem kary etjek, hem ahun etjek diýerdi. Ýogsa dädem ahun molla däl-la. Ýöne mydam aýdardy, Seni hem kary etjek, hem ahun etjek diýip. Goňşy dädem pahyryň yhlasy hökmän şodur inşalla. Özi ýetim adam bolansoň, elbetde balygy bolaňdan sonam ýetim diýilmeýär. Onda-da ene dädesini-ä görmedik, ejesini-de görmedik hesapda. Soňam şi Saltanmädi ahun Hywadan okap gelen, Hywadan okap gelen tahsyryň hüjresine meni getirdi. Şonda-da getirenini aýtdy, men şu oglum hem ahun etjek, hem kary etjek. Bu taýda ýogsa karyçylyk okulmaýar. Bu taýda ulumy dini mollaçylyk okulýar. Oňam ýöne damyllam Hajyberdi ahun jan, saňa bir Kuran ýat tutup görjek, mollaçylygyň gapdalyndan diýdi. Üçülenji paradan ýat tutdurdy. Deslapdan ýat tutdurmady. Aý.